başladı menur yekişi hatayran alıyım. Ençemi yıllap Orset padşahlığım, sonra Esser dövrünün teşuun için Orstur ayarlığının, gunuator yurtlarının nehil zalimliğini ıykılıklap, ağır oturdu emma hakikatin nehilliğini biz ilmi tarihe sinlap gözümüzle görüyoruz. Ben şu an Amerika'nın beylik gunuator yurtlarının yüzünü yuvasım gelen o, elbette olanım güneleri yetiktir yönü in olmanına, dünyanın şuunki tarihini qarasam, näme sebäpli özlerini bilimli deyip verin käbir haramzada illeşlerimiz, henizem öz halkyny dolu hem objektiv hakykati aýdasy gelen ok. Näme sebäpli şu diýýuslar, Siriýa bilen Liwany atlap, in olmany bizim dowduk mekanymyz bolan Türkmenistanyň işini Orsiýadyň haram siýasaty sebäpli bolup geçen hem dowam eden wakalar aýdaslary gelen ok. Eýsem şu şakaşyny Türkmenistanyň geopolitikasy edil Rossiýanyň eli bilen amala aşyrylanokdy beýsem. Şol Ors paşasy döwründen başlap şuny içinmi? Onu şu Orta Aziýada, esasen bizim yurdumuzda bolup geçen zatlar diýmek Rossiýa ýekete alyp barýan siýasatynyň netijesi bolýardy. Şeýlemi? Ýa Göktepe galasynam 45 000 türkmenler bilen gyryp taşlan eýsem Amerikanlardymy? Olaň paşty 24 000 gowragy diňe gaçyp barýan aýallar, çağalar hem garrylardy. Şolaň ýylynyň ýetip gylyç bilen iki bölen eýsem Amerikanlardymy ýa belki başga gunuator ýurtlardyr. Inni bolsa Rossiýanyň hökümeti şol zalimliklary eden general Skobelowy öz milli gahrymanyny öwrüp oňa ýadygarlyklar goýýarlar. Emma şol melumyň kuntuhanaň içinde bir jelebiň etegini sifilisden haram ölen hakda hiç ýerde azanoklar. Bizim käbir jurnalist smoklamyzam şonu azasy gelenok. Ýa gaty şeýle Orsiýany gowurýarlarmyka? Onu belki siz halkymyza aýdyp berersiňiz. Şol Rossiýany gollap oturun. Burda Türkmeniň binamastlary. Aýdyp beriň onu özüňiz. Bizim halkymyza iň bolmanda şol 1916-njy ýylda bolan Orta Aziýa uly gozgolan hakdy. Näme üçin şonu ýatdasyňyz gelenok? Ya o hakda da eşitmediňizmi? Şonu Ors padşasynyň karary boýunça Orsiýadyň ençeme gelmişi raýatlary Orta Aziýada, ýani bizim ata-babamynyň eýläp oturan ýerlerini kanunsyz hem adalatsyz öz hususy eýçiligine geçirenler hakda. Oň üstesine de Rossiýa imperiýasynyň şol wagtga alyp barýan birinji jahan uruşyny fronta kömek hökmünde her oblastdan 250 000 adam gul kömegine iýerilip şolaň ähli emlägini, hatda soňky malyny içinde elleriniň konfiskasiýa edip, ençeme musulmanlary açlyga sezewar edenem Rossiýa hökümeti diýip onu aýtmaly ekeniňizde. Ýa bolmasa ýatladymmy siz bu jony bilen Gyzyl Goşunyň türkmen halkyna garşy eden zalimliklaryny? O da ýüzüň Türkmenistanyna eden etlikleri, Orsiýadyň hökümeti henidem gizläp saklaýar. Hatda şol 1931-nji ýylda Galaklaryň amala aşyran gozgolan sebäpli paşty 1,5 million galaklaryň Türkmenistana Hataýa gaçyp gitmege mejbur bolanlaryny onu mu ýatdy diýilmi size? Şonu şol gaçantkylary kömek edip öz oglaryny gizlän türkmenlerim bu jonyň goşunlary soňra oglar bilen gyryp taşlan hakdy. Onu mu aýdyp bermeli ekeniňizde? Rossiýa bu zatda şunu üçin gizlin saklasy da, emma Gyzyl Goşunyň şonu eden zalimliklary Orta Aziýa halklarynyň henidem ýadyndadyr. Men 15 ýaşymda Kamtaw tawazyň çölüni kanikulary 3 ay işläp gaýdanda şonu ýaşyla sataşdym. O pahyr esli wagtlar çölde çopun bolup işläp berdi. Şu bu jonyň gyzyl başlygy şoň owazyny eden zalimliklarynyň diri şaýatdy sebäp o pahyryň ähli owazyny maşgalasyny şu sanady 8 aýlyk erkek köýük jüýütiniň gyzyl eskerler ştyklara galdyryp oda oklanlary öz gözü bilen gören adamdy. Şol owadan diri galan ýeke şoň öýe boldy şonu. Şondan soň şu ýaşyly basmaçylyň toparyna goşulyp soňra paşty 20 ýyl türmede oturup çykdy. Şol ýalam ençemi owlaryň bolanyndan siziň habaryňyz bar. Barmydy? Siz hewer pikirlenip gördüňizmi näme sebäpli bizim halkymyzyň demografiýasy eýleki milletlere görä henidem şeýle pes bolupdy? Iň bolmanda şu goňşy Owganistana arasam, şolaň ýylatyň hasaby şunlukça paşty 32,5 million adam. Bolmasa şol pahyr ýurdun asyrlar oý gözleri uruşdan açylanokdy. Kim gyrylsa da şolar gyrylmaly şakaşyrny. Onu sebäbini men size aýdyp bereýin. Şol Ors padşalyk döwrüm. Soňra bolsa rewolýusiýa döwrüm Ors goşunlara garşy iň bir gadaply görüşen milletleriň arasynda ýemine bizim milletimiz saýlap durdy. Şol sebäpli Orsyň hökümeti türkmenlerden ölermen gorkup bizim milletimizi kökü bilen gyryp taşlady. İnglisler däl, ýemine Rossiýanyň hökümeti. Baňanyň dokmy? Onu dinleň şulaň wekiliniň diýen zatlaryny. Şu da resmi tarapdan Orsiýadyň wekili. Российская империя с Британией бились за Афганистан, и постоянно там были войны со стороны Британии. Мы к ним хорошо относились. И они хотели бы, чтобы Россия могла бы как-то вот не господствовать там, но
они могли обращаться к нам за помощью. Потому что рядом в Индии, тогда Пакистан входил в Индию, они видели, как британцы расправляются с местным населением. А в Средней Азии, которая была уже под властью русского царя, хорошо все относились к местному населению. Поэтому они не являются террористами. Большевиков считали экстремистами, радикалами, варварами, но другой силы с 20 года до 91 года не было. Поэтому все страны, включая США, вынуждены были, значит, признать, вязали голову. Вот где были экстремисты, радикалы. Так этих большевиков признал весь мир. Поэтому вы должны понять, что все государства мира исходят из реальности. Bu hayvanın özü maşul 1917-nji ýylda häkimlige gelen zalimlaryň porsi nesili dämeýsem, onda siz bulardan näme garaşýaňyz? Başga üýtdüşik dähil siýasata garaşýaňyz. Eýsem oruslardan bizim milletimiziň iň bir sagdyn hem batyrgy genofondynyň üstüni pesinden 3 asyr ýzyna serpip taşlan. İnglisler Indiýany paşty 300 ýyllap koloniýasy ýokluğunda sakladylar. Şolara enşeme zalimlik edilmişler diýip diýsem, oruslyň özü dämidi ýol boý bagyryp oturun. Onu siz bana düşündürecek bolun hani Hindi milletine İnglisler tarafından böyle zalimlikler görkezden olsa onu näme üçin şuunlukçu olan hasaby 1 milyar 300 milyon adamdan var. Emma bizim hasabymız 6 milyonu diýen ok. Näme üçin şolan ýurdunyň içindäki gedaýçylyga garamazdan şuunlukçu iminli şolan spesialistleri dünýäň ähli kunjukturyny iň köp sanly spesialistler hökmünde bellenip otur. Näme sebäpli käbir jurnalist smoklar size Amerikan Owanistandaky siýasatyny anyklan bolup, emma şo ýurduň ençeme ýyllap iminli gunwatar ýurtlaryň eli bilen gurulan asudalygyny ilki bilen 1973-nji ýylda iminli SSR bilen ýakynysny şoturan Muhammed Daud Khan ýumranyny hakyna aýdasy gelmediki. Soňra bolsa SSR din ettirmeyen Muhammed Davud'un hut özünü 30 tane maşgala ağdalar bilen şolan arasynda hem 5 tane çağatı bilen aty öldüren ofisiýerler sonra Nur Muhammed Tarakin täze sosialistik döwletini belli wezipelerdi eýlendikleri hakda hem ona maýdyp bermedi. Sonra bolsa Tarakinam SSR'ň spetsnazy ýastyk bilen boğup öldüren hakda hem aýdyp bermediler. Onu diýmek owan toprağyny şuunki bolup geçýän wakalar eýsem kimin eli bilen şundam amala aşyryp otur. Ya entägem hakykaty görüňokmy? Aslında sizin habaryňyz bir bamy. Şu wagtky Hatay döwletiniň döredilmegine hem güýçlenmegine birinji itilge beren kim boldy? Onu muny ýatladyn. Hatay döwletiniň ilki baş tutany bolan Mao Zedong hakda sizin köpüňiz eşdensiňiz. Ýöne bu adamam öz wagtynda Edil SSR'ň kömegi bilen hökümdarlygy oturulan marionetkädi. Ondaşynyň Mao Zedong'un ikinji ýylynyň bolan Mao Anin atly oğlunyň Sowet goşunyň podpolkovnik zwaniýasyny götürýärdi. Edil şol häzirki Demirgaz Koreýanyň birinji lideri bolan Kim Il Sung'yň hem Sowet goşunyň podpolkovnigi bolup hökümdarlygy oturulýardy.Inem şo ýurtlaryň akwalyny sinedip görüň. Bizimkiden goýar barmy şolan? Ýene-de şowur totalitar döwletler. Aslynda Russiýanyň barmagy degen ýurtlaryň içinde haýsylar asuda hem parat ýaşabildi. Şu çakaçynny maňa ýatladyňy. Inem gunwatar ýurtlaryň alyp barýan siýasatyny uralýan döwletleri seredip görüň. Siz şolan haýsyny ýaşasyňyz gelýär? Ödüm berdi iň gülgünç adam şo ýurtlarda hatda Orsyň hökümetiň hut özüm gaty ýaşasy gelýär. İň bolmanda şolaryň hemmesiniň maşgala adalary, çağalary şu taýda ýaşap bolýar. Orsy'da ýaşasy gelenok. Şu Orsy'da propaganda diýenler käbir jurnalistymyz ýaşamaýşýar. Näme üçin? Söwür Orsy'da ýaşaňok. Näme üçin? Ýürenji gunwatar ýurdunyň içinde oturup gurlaýan, Agir Orsy'da gurlap gör, şu taýda ýaly laqqyllap bilsem, erkek diýen taby. Ýöne sen bilýän kunyň içinde ýoğu ýanalar sen taýdan. Hem olmanın şuunki Owganistanyň içinde borup geçen wakalar çuňrak garasak, näme sebäpli hemme gunwatar ýurtlaryň Amerikada öz ýylatyny ekstrany evakasiýa edýän bolsa, emma Orsyýanyň, Hataýyň, Türkmenistanyň, Pakistanyň pasolstwlary gymylaýnam diýen oklar. Aýdam tersine bular hut talibanyň öldürip orap otur. Mene diňläp görüň Orsyýanyň pasolu jurnalyň aýdýan zatlaryndan. Наше посольство уже охраняют талибы. Они еще раз переподтвердили, что ни один волос с российских дипломатов не пойдет. Вы можете работать спокойно. Мы хотим, чтобы Афганистан был цивилизованным, чтобы не было терроризма в Афганистане, чтобы не было наркотиков, чтобы соблюдались права человека. Bulaşa kim zat gulaly urluk diýen bolýar.
narkotik olmasın diyen olayami. Onu ingolmanına 2018 yılda Argentina pasolstosunda 12 çemedannaki 400 kilo kokain bilen kimi tuttular kan. O kakkurun özümüz şovalın vakaların kronologiyasını. Otada şol doňuz Lavrov'un amady geçişe, Orsiýanyň howpsuzlyk gurulmasynyň başlygy bolan şöýür Patrushowyň amady geçişe. Sebäbi şo kokainler Patrushowyň öz hususy samolyoty bilen ençe mesapyr Rossiýa iýerleýän eken. Hatda Putiniň amady alýar. Ýöne bular şowaşlarynda hamala pasolstan işgärlerim munun habarsyz ekenligini dünýäniň üstüne ulýarlar. Yine şular ýaly baragalar meni bizim halkymyzyň akwaryny çözjekler. Şu haramda adalarmy dünýäniň akwaryny çözebiljekler. Siz hey özüňiz urun namys edende okmy guturanlar. Putiniň kimdigini hem haýsy deşikden çykan hakdy bir wagty ýem ähli dünýä bilýär. Putiniň haýsy kriminal grupasyndan çykanyna şeňni belli bu adamyň. Şondaşynak oturan ministrler hem biznesmen dostlary şol bandan öňkü agdalar bolup çykanlar hakdy hem dünýä bilýär. Putin'in hakiki akwal tarihi hakkı ayratin süjet etmesem iki sözü ağır olur. Onu demek şu zatları bilen istedim. Şu Orsiýanyň eteğini bizi yine de iteklap saljak bolan iýleşlerimiz demek yurdun hem halkın akwalyny banditliň eline tapşyjak kolalarna. Şöylemi? Eýsem siz görüňizokmy şu bu hökümet öz halky bilen näme diýenini? Men milletiň garşydaşy däl. Halaýyklar. Men ençemi gowurşyp beren orsoslugum şol ýurtdan dawno gaçyp gaýtdylar. Sebäbi geljeğiniň ýokdugyny düşündiler. Rossiýanyň halkynyň akwaly şowat bizinkiden tähel gowrak diýemezdik. Haramula öre Putiniň bandasy конечно akylrak görünýär, emma bularym zannyny owurlyk eni ymykly ýer tutansoň başga zat akyllar çatanok. Şoň üçin gadyrly Rossiýanyň propagandistlary hem wapadarlary men düşünýän siz üçin şu problemleri agzanyňyzdan her türlü kelle sowmajak teoriýalar bilen ýene de Amerikany aýplap aňyrmak aňsatdyr. Ýöne bu edilen oýunyň esasy oýunçylaryny görmek üçin siziň ýa bilimiňiz ýetenok ýa akylyňyz ýa-da belki Putiniň gelýän aýlyňyz päsgeli bolýandyr. Onu diýmek türkmen halkym inni şol Orsiýanyň işler ministri bolan doňuz kelle Lavrowyň aýdyşýaly bize minni talibanlara terroristler däl akylly hem münasip adamlar diýmelmi? Ol öz ýylatynyň ýarsyna bular ekstremistliň hatyryna başýar, emma hakiki terroristleriň bular üçin janyal dost bolmaly. Edil şu bizim yurdumuzda eşilgide oturan hayvan haram ýaly. Daşyny içinde edilip näradyçylygyny bildirýän öz halky ekstremistler hem dönükmüşin, emma hakiki terroristler bilen bular gorkujuny doňa koşmagda taýyn. Ya biz bilmeýändir söýdýänmi? Mahamatçylar şu paýtagtymyzyň elitkalaryna haram boly balana saçyp şu talibanyň baş tutanlary üçin 20 mäşler kwartira beren hatda. Innem şular ýaly mallara arkaň ýurdumyň içinde girip gaýşaşyp keyip çekip vermeli. Emma öz neresi halkı olsa köserip eci çekmeli şeýlemi? Eýsem siz doňuzlar kimin elinden şuwat haram garnlaryňyzy dolduryp oturdunuz, Siz tuwarlary eklap oturan öz halkyňyz dämeýsem, näme üçindir bulan hiç şaýsty şol orslar bilen baş tutanlykdy. Iň bolmany bizim owan işinde türkmenlerimiz bilen bolýan elhençlikleri agdaýanam diýen okna, Ina seredin öz gözümiz bilen. Ine şu talibanyň öýlan edin. Fetwasyna görä, taliplerin her bir eskeri 12-15 ýaşyna ýeten islam gyýjagallary ýa-da aýal maşgalany özüne gyrna kökbüne saýlap almagy hakdyr bardygyny açyk beýan edýärler. Siz öz şagalaryňyzda da şular ýaly akwalistliýärmi? Siz biriňizden bir prostoýda hiç düşünýärsiňiz gelenok. Näme üçin Rossiýanyň medialary şu zatlar hakda agdany oklarym? Sebäbi asyrlar boýy bular üçin beýleki milletler diňe gul hökmünde gözüne tutulýardy. Asyrlar boýy Rossiýanyň alyp barýan siýasaty diňe agressiv hem batwalyjy siýasatdy. Bular başga siýasaty ulan görmedik döwlet. Şoňa düşünün ýyleşler. Iň bolmany özüňiz sinedip görüňär bulan taryhyna. 75 sany şu Rossiýanyň taryhda galan uly söwüşlerinden 53 sanyny Rossiýanyň özü başlandy. Iň bolmany şu ikinji beýik jahan uruşundan kim başlandyrýar? Elbette köpüňiz Hitler'in adyny tutarsyňyz, emma ýene de ýalňyşarsyňyz. 1939 ýylyň sentýabrynda Polşany SSR bilen Germaniýa bilejede alady. Edil şondan soň ikinji jahan uruşy başlady. Bu zatlarym taryhda ba. Ine de 39 ýylda Brestde Polşany basyp alan soň Savmesny Germany Sowetski parad geçirildi. Ine şol taryhda galan parad. Suwutnama dämeýsem. Bizim käwir jurnalistim okramy meni millet paraçylyk aýplamasy bilen gorkujak bolýar. Emma Orsiýanyň Orta Aziýada hem dünýäde asyrlar boýy alyp barýan zalymçylyklary bu binamyslar göresler gelenok.
Asırlar boyu bizim milletlerimiz adam hasabına alman eşek gibi ulanıp oturan hükümete mene dost deyip bilecekke. Gatavur kellem zaya olayması. Hayseniz başka pikirde olsanız onu neymişin sizin birinizden şu yurda göçüp gidesiniz gelen o. Şunu yeni bir sapar soramakçı. Yöngde akıllar deyip de ahlakı bolmadık insanın eline ne yaşadıp doğum versenem ol dine yokar bilimli hayvan olup kalar. Siz bilimli bolsanız, bilimsiz bolsanız, tarihte bolan zatları siljürüp doğru netice çıkarıp bilmeseniz, sizin bar biliminiz mümkün bir köpük. Haysadır bir meseleni analiz etcek kulağınızda. İlk bilen özüňden rastoy soru berip görün. Şu bolup geçen wakalar ilk bilen kim üçin behwitli? Men pikirimçe, orsit yönü esasan hata üçün. Şol uýurtlaryň wekilleriniň hereketlerine serestewen hemme zatlar beterinden aýan bolup durmukany. Sizin käbiriniz meni gunwatar ýurtdan gorowny durandyryjyňyz ýöne sizin köpüňizden tapawutdukda men ýaşymy hem bilim tejribemi görä. Ençeme döwletiň içinde ýaşap ýetişemsäň ilk bilen ýurdun jemgyýetiniň ösen derejesine synedýän. Ben eser döwründe olup şol tejribesini ýygnap soňra bolsa bir tarap Türkmenistanyň içinde ýaşap, hem Amerikan jemgyýetine synedip öz netijelerini çıkarabilen adam. Amerika hakda näme diýseler ýöne men häzir ilk bilen şu jemgyýetiň bolan ahlak derejesine synedip otur. Demokratlar şunu näçe titredip ýykaslar gelse-de, emma erkilne amakly öwrenşen halky boyun öwdirmek bulan hiç şaýsyny başartmaýar. Şu wagt Amerikaň 330 milyon raýatlarynyň elini 500 milyonyň gorak ýara ýatyr. Diýmek, her raýatyň elini pesinden 2 sany ýara bar. Innem soraw, näme sebäpli şu wagtky demokratlar şol ýaraň ýygnamagyň aladasyna jan edip ulgap berlerkä. Ýadyňyza düşýärmi? Niýazowam bir döwür şondan başlady. Halkyň eliniň ýaralary ilk ýygnap, emma Amerika gezek gelenine bärdäki çağalar şeýdip erkinip seýençeler. Bu ýurdu ýykajak güýç entäkli döremes. Bir döwür günürte Afrikada ýerleşýän Stellenbosch Üniversitetiniň öňünde ady dünýä ýaran bir ýazgy goýulypdy. Şol ýazgy düşünnem duşataýdym. Şo ýazgyň mazmuny şeý diýär. Eslerine kurulu boy milleti yok etmek üçün atomlu bombalaryň ýa orta aralyk raketalaryň geregi ýok. Milleti yok etmek üçün bar ýogy diňe bilimiň hilini peseltmek hem okuwçylary egzaminlerde alamaga şert döretmek gerek. Şeýle lukbarlaryň ellerine adamlar diňe ölür. Şeýle inženýerlaryň eline binalar diňe weýran bolar. Şeýle ekonomistlaryň hem bugalterlaryň eline pullar diňe ýitirim bolar. Şeýle aklawjylaryň hem kadylaryň elbilen adalet diňe ýok ediler. Şeýle kanun çykarjylaryň eline bolsa döwlet diňe şükür. Bilimiň çökme bolsa milletiň dargamagydyr. Şu ýazgydan her bir türkmeniň beýnisine amakly siňip kalmasa biziň gelejegimizden bolmaz ýurdumyzdan. Aman sag bolun türkmeniň halar çağlary.